Akşamınız hayırlı, hormatly kärdi. Eee, Bir özlük däýärli ýurt däldigine gurrun etdik-de, ýa gysga aýdylanda. Rus raşistik imperiýasynyň şol 1800-nji ýyllaryň ortasyndan ýa gelip ýuwaş-ýuwaş ýerleşip o ilkinji nemelere ýa Gazabad diýdik, ondan soň Göktepe söwüşi. Şo taýlardan başlaýa iň soňy 1920-nji ýyllara çelli basbalçylykly urşu dowam edýär. Şo taýlarda utarýar. Ondan soň koloniýalaşdyrma işine başlaýar. Ýurt uly möçberde. Ýa koloniýalaşdyrma işi ondan öňürti başlan ýerler bar. Ýöne umum başlan nemesi 1920'den soňda. Ýöne şo wagta çelli adamlaryň topraklaryny elinden alma ýene näme gidýärdi. Biz geçenki mejlis ýygnamyzda aşagyna linkler goýduk-da, o taýdan gyzyklanýan adamlar görüpdiler biz näme barada gurrun edýändigimiz nemetjek bolsalar, anyklajak bolsalar. Şeýle bir ýagdaý. Indi bugun Türkmenistanyň guruju mejlisine taşyrylmagy barada neme derse o belki bir karara gelip bugun jemläbemdiler. Sebäbi iň soňy bugun geçjek gurrunlarymız bundan öňki ýa-ni geçen ýyl, ondan öňki ýyllarda edilen gurrunlar bilen ýakyndan baglanyşykly bolan üçin gaýta-gaýta gaýtalamamyza gerek ýok. Şo taýlara salgylanýas. Indi ýurdu guruju mejlise tapşyrylmagy diýilende bu nämeden uğralýar? Şu wagtky Türkmenistanda görkezleýän hökümet adasynda ýa-ni ýöredilýän bir sahna bar. Bu sahnany Rus imperiýasynyň nökerleri amal aşyrýar. Ýa-ni Rus imperiýasynyň nökerleri bilen baglanyşyklar ýene şu iýberen çeşmelerimizden görüp bilerler. Ýa-ni nädip orden dakmak meselesi bardyr. İlkinji gidip o medal daknyp gelen dykba serdardyr ýöne gahrymanyýalyk görkezleýändir. O gahrymanlyk eden döwürler hem bar. Ýöne o eden gahrymanlyklaryny bir medal bilen üstünden o depeläp geçendigi barada da gurrun etmek gerekli. Soň ölýän çägde umuman aýdylanda bizim dilimizde ýa-ni dönük diýip o adlandyrylsa hiç de ýalňyş bolmaýar. Beýlekler hem edil şonuň ýaly. Onu görersiňiz. Ýa-ni Rus imperiýasy bilen dulalaşyp, aňlaşyp bir dil tapşýarlar-da. Ondan soň olara iň gowy ýerlerden, topraklardan yer berilýär. Şu Rus imperiýasynyň tarapyna geçenligi üçin olara käbir mümkinçilikler berilýär. Ýöne soň wagtyň geçmesi bilen olary ýuwaşlyk bilen aýrýarlar. Sebäbi Rus imperiýanyň nemesi üýtgeçikdir. Imperiýa wagtlaýynça ýa-ni öz bir bähbidi bar. Iň soňy hemmäni sömürmek. Hiç haçanam bir güýçli ýa-ni imperiýanyň içinde güýçli bir adam islemeýär ýa-ni koloniýasynyň içinde. Şonuň üçin güýji bar bolsa birden garşy çykmak ýa-da bir kontrol aňsatlaşdyrmak üçin edilýän bir hileli hereketlerdir bular. Ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistan koloniýalaşdy. Şonuň netijesinde indi bu koloniýany nökerler işledýär. Nökerler hem ýygy-ýygydan çalyşyp durýarlar Türkmenistanda. Hiç kim şu imperiýanyň işleyişine düşünmeliler, düşünüp ýetişmeliler. Şonuň üçin dürli bahanalar bilen ýa-ni ortadan aýrýarlar. Ýa-ni mysal üçin iň bärkisi birini ministr etseler şonu 2-3 ýyldan soň aýrýarlar özleriniň has ýakynrak adamlarynyň daşynda. Şonuň ýaly bir hereketler alyp barýardy imperiýa. Indi bizim bu taýda o tapşyrylmagy diýilende ýani tapşyrylmagynyň talaby diýilende birileri o tapşyrsa alınýar, tapşyrmasa da alynanok diýilen bir manyda däl. Bu taýda resmi nama o düzmek bizim maksadymız.
Gurucu meclis näme düşünýär. Türkmenistanda bolup geçýän zatlary akyl ýetirip bilýäs. Şoňa görä biz bilýäs o talap edilýär. O talabada jogap berilmese şoňa görä çäreler görülüp başlajak diýilen ýaly bir manyda bir nemedir bu. Onsoň beýleki tarapy Türkmenistanyň gurucu meclise ýani halka tapşyrylmagynyň şertdigi ne öňe sürýärse ýa-ni iň tapşyrylmaly dogry ýer şodur. Başgaça ýerleriň hemmesem ýene-de aýlanyp öwrülip Rus imperiýasynyň gapysyna direnip bilýär bu işler. Bu ýa-ni Rus imperiýasy özüne şol wagtyň özünde gizlägem gelýär-de. Bir gizliğin bolmaly. Yani şol wagtyň özünde de güýçli we bir halas edici diýen ýaly ýa-da mysal üçin tualet gurup bermäne geldi diýen ýaly bir nemelerem propagandasy am bolmaly halkyň arasynda. Soň şeýdip asyl düşmanyň Rus imperiýasy däl-de şu Rus imperiýasynyň goýan oturdan gurnaýan sahnalary mykan diýip pikir edilýär. Mysal üçin Berdimuhamedowlerem şu sahnanyň şu atky görnüşi. Ýöne halk köpçülik şu sahnanyň gurulýandygyndan hem habary ýok. Onuň türli sebäpleri bar. Indi köpçülik birden bir zada bilip bilmeýän onuň gündeme çykmasy gerekli. Gündeme çykma tarapynyň öňüne geçip gelýärdiler-de şu wagta çelle. Bunu kimler edip bilýär? Köplençe o jurnalistler we käbir siýasylar ýa-da käbir aýdyň insanlar, ýani professor ýene näme diýen adamlarymız käbir halatlarda da bir öz boluşly, ukyply şu zatlara düşünýän adamlaram çykaryp bilýär bu näme orta. Endi üns berseniz Türkmenistanda ne siýasatçy bardyr soňky 30 ýyl gözüňize tutsagam, ondan öňkilerinde de ýokdy ullakan. Ne de bir jurnalist bardyr, ne de bir medpuwat, habarlaşma diýilen zatlaryň hiç birisi ýok. Bu zatlaryň hem öňüne geçilip gelinýär. Bir ýerde bir hereket guruljak bolsa, şolar öňünden öňürtiläp öz adamlaryny ýerleşdirýärler. Mysal üçin Azatlyk radiosy bar. Azatlyk radiosy daşyndan seredäýme bir Amerikanyň finans edýän bir guruluş ýaly görünýär. Ýöne içine KGB, ýani Ors KGB-synyň kontrolünde bu zatlar birgiden öz adamlaryny ýerleşdiripdirler. Ine şu jurnalist diýip özüni tanadýanlaryň hemmesi şol synykdaky adamlar. Şonuň üçin hem hiç haçan Türkmenistanyň düýpli meselesi gozgulanokda. Ýani gozgaýan zatlar şu. Ors imperiýasynyň gurunan sahnasy bar, ýani Berdimuhamedowler diýdik. Şu Berdimuhamedowleri hökümetdigine gaýta-gaýta aýdyp Türkmenistanyň resmiýleri, Türkmenistanyň hökümeti, Türkmenistanyň prezidenti pelany diýip ýani erwet zat etdi diýär, ýöne şu prezidenti diýär-de insoň. Şonuň ýaly bir hili çylşyrymly we aýlawly ýoldan Türkmenistandaky bolýan betbaatçylygy Rus imperiýasyny gizläp gelýärler-de. Ýani Azatlyk radiosunda turanlar. Ondan soňkular hem şeýle. O hemmejesi şol näme hyzmat edip gelýär. Soň halk bu zatlardan uzakda alıp gidýär-de. Indi birazrak öwrenşip başladylar. Bu zadyň ýani teňgäniň arka tarapan bar diýilen ýaly düşünje indi de ýa bolup başladyr. Mundan öňde teňgäniň bir ýüzüni görkezýärdiler-de. Ol döwürden geçilip başlandy-da. Indi o geçilip başlandygynyň netijesi aslında şu ki gurucu meclisiň şu taýlara gelmesi, şu zatlara aýtmasynyň
O sebepleri şu taýlardan gelýär. Men bunu nire bağladım? Bine ýurdun içinde ýa-ni gündem bilen baglanyşykly kişiler, guruluşlaryň ýoklugynyň sebäbine aýtmak üçin. Rus imperiýasy elmydama gizliň galmaly. Ortada bir Berdimuhamedowler ýaly samsyk adamlary, soň derejä samsyk adamlary çykaryp ine şu siziň prezidentiňiz diýip aýdym aýtdyryp näme etmeli soň iň soň halk şol samsyklary gördükçe nesilden nesile de ilerledikçe ýa-ni halkyň özem samsyklaşmaly. Olar ýa-ni Rus imperiýasy şu zatlary göz öňüne tutup edýär-de. Ýa-ni awraýyp açmaly. Hakykatdan hem şeýle boldy şol aýdym aýtdyrylma ýene näme etmeden soň Türkiýede de halkyň awraýy soň derejä düşdi. Şeý dip iş öğretdiler. Indi bu taýda ýurt gurucu mejlise tapşyrylmaly şonuň üçin. Indi gurucu mejlise tapşyrylmagynyň indi tapşyrylmak diýilende diňe olaryň tapşyrylmasy däl, biz bu bir prosesiň ady hökmünde ulanýar. Biz ýa-ni halk hereketlenip ýurdu halas etme ýaly bir herekete geçen wagtda şoňa garşylyk görkezen adamlaryň hemmesi Rus imperiýasynyň gönden göne işleşýän adamlary hasaplanmaly. Şolaryň nökeri, şolaryň hyzmatkary we ýa-ni öz-özünden dönük sınıfına değişik bolup gidýär-de bular. Şu wagt edip gelýän işlere terrorçulukly bir näme işlerdir halkyň garşysyna. Soň derejä akyl almaz ýa-ni ýollarda bir terrorçulukly işler alyp barýarlar. Gorkusy, talançylygy, ýa-ni sowatsuz galmasy hemme taraplaýyn ýa-ni jemgyýetiň dargadylmagy hemme zat içine goşup bilersiňiz bu terrorçulukly işiň içine. Soňra iň näme tarapam bellemeli tarapy genosit işi bardyr. Pikir ediň bir Rus imperiýasy öz bähbidi üçin Türkmenistany sömürýär. Soň şu Türkmenistany sömürmegine päsgel berip biljek aýdyň insanlary ýok edýär. İçinde de käbir şu yerli Türkmenistanyň yerli adamlara şolara hyzmat edip gelýär. Soň derejä jany göňülden hyzmat edip bar güýjüne näme edip gelýärler-de. Bu akyl alynary ýaly bir zat däl. Bunyň soňy dönüklüge çykýar. Ýöne dönüklüge gelmezden öňürtem şu wagtky edip gören hereketleriň hemmesi hem terrorçulukly hereketler. Buna diýen bir näçe nemeler bilen suwd edip gelýär. Mysal üçin Oğdan depäni ele alyň. Oğdan depede ýa-ni ogrular ýene nämeler üçin gurulan bir yer däl. Şu Rus imperiýasynyň gerek wagtynda şonuň hyzmatyny edip soň sistema düşünen olar ýa-ni düşünendigini bilýärler. Rus imperiýasy şu edilýän zadyň ortadan aýrýarlar. Ýa-ni kirli işlerini edenden soň, etdirilenden soň ortadan aýrylýarlar. Ýa-da Rus imperiýasynyň oýunyna düşünen bolsa ortadan aýrylýar. Ýa-da Rus imperiýasynyň oýunyna düşünmänem şonuň etjek reformalary Rus imperiýasynyň bähbidine garşy gelýän bolsa ona ortadan aýrýarlar. Nerede? Oğdan depede. Halka da ýene bu ogru diýip görkezýär ýa-da ýene bu watan döni diýip görkezýär. Şeýle nemelere ulanýar. Hiç bir dahly bolmayan adamlar buların köpüsi. Şonuň ýaly ýagdaý. Ildeşler bu arada aýtjak, goşjak zadyňyz bar bolsa. Erdan men elim galdyr bilmedim. Aha, bolýar. Ana Söz almak. Gurban kardeşimize beren sözü.
Bu Ors imperiýasyna hyzmat edenlerden bizim obamyzda bar. Bular şu brigadir bolup, agronom bolup, başlyk bolup işleyen adamlar. Bular uruş başlanandan soňra hemme şu uruşa gidýän ýygyndə şol gelleri, aýal gyzlary gaty helak edýär ekenler. Bütün edip paxta gidip ýa-da bir gün çagaty bolsa ertir şonu paxta alyp gidip ýaman zulmlyk ederler. Bular bu soň şu baş galdyran erkeklerim derek türbe neme ura diýär eken, uruşa ýaýar ekenler. Öldürem diye depeň üstüne çykyp diye ellerine kagadyr uçup kalyp diye ya wagda alda diye ya da diye köprüň üstünde durýardylar diye. Şo baş galdyralary neme uruş uratmak üçin. Onuň şu Ejem Pahyryň her zaman aýdan sözi wady. Bular diye 7 san aýalyň üstünde diye togalandylar diýip bara. Yaman halky gaty zulmlyk ederler da. Ýerinde. Erkeklerim uruşa giden hemmeti berýanem diye bir gysym buğday diye şol halky näçe kötäp bilseler kötäpdirler da şolar. Bulara bizim owada kul tireler diýerler. Bularyň aňyrsy şol Eýrandan gelen ekeni. Soraýan da näme üçin bulara kul diýilýär diýseň, bulara diýe sora sen 7 arkatyn diýe 3 arkadan aňyryny sana bilmez bolar diýip. Şu halk hiç wagt halamadylar. Şu adam şu oğulları KGB'nin agentleri, özleri ya mektep direktörüdür, ya da nevtuvar direktörüdür, ya da wagdalda kassirdirler. Şolary alýarlar, işlerler. Ondan Stalin'den atılmalı adamların ispifegi belliýär ekeni, 5 adam atılmalı diýip. Ondan şular şu ispifegin boşluk geri galýar diýe de, şoňa diýe özleri adamlar goşýar eken şu başgaldyran adamlary attırmak üçin. 5 tane adam ýatylyp gelen bolsa şonu diýe özleri goşup üstüne 5-10 edip diýe şu yerleşenlerini ýazyp attyrýar ekenler diýer. O zaman şu halky şu bir gün öýlenip uruşa giderler var diye 2 gün, 3 gün, 5 gün bolup diye öýlenip uruşa giderler var diye şolara diye gaty zulmlyk etýär ekenler da. Şolara buğday bermän, giýje çerli paxta ýygdyryp şu ederýal etmiş var bolsa şular etdiler şular var. Ýadyma şöyle aýdaýyn. Bu kalamy ýene. Bu waka menim pikirimçe hem owalarda da var, bizim owamyzda da var. 1-2-3 tane adamyň adyny aýdýarlar şu 2-nji jahan uruşynyň döwründe. Edil Şuwat Gurban kardeşimden Aýşe ýalyk nemeler gurrun berýärler-de. Menim şu wagt ýadyma düşenok o atlary ereş bir zatlar bir diýip atlary bardy. Olaram edil şonuň ýaly gullardan bolmagan mümkin bilemok. Aňyrsynda ýöne gullar diýip bir tarapy bar eken, ýöreýte getirip yerleşdirýän ekenler. Soň gelip yerleşipdirler owa. Şolardan bolmagy mümkin, ýöne men anyk bilemok, gawatrak gelýär. Ýöne şol demedäki işler alınıp barılıpdyr. Şu günem şo dowam edip durda, ýani biz ona tarihi ýatlap bir nemetmekde. Şu günkü bolup duran zatlarym şoň bilen baglanşykly. Amma Leyla kardeşinize beren sözü. Salam kesipdaşlar. Men oýlanyp görsem bir Rus imperiýasy bizani babalarymyzaça kullangan. Nişetip 41-nji ýyl, 45-nji ýyl uruşda babalarymyzy uruşdurganlar. Kim üçin uruşgan? Rus üçin uruşgan. Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan şörleni neleri bütün yigitleri uruşa getken şu wagtlarynda. Kim üçin uruşganlar? Uruslar üçin uruşganlar.
Oruslan şunettir babalarımızı kullangan. Babalarımızı kabirleri, getkenleri gelmedi. %8% degendin gegendir izine. Odam mayıp olup geldi. Yarım yartı olup bir ayakı yok, birlerine bir kolu yok. Mayıp olup geldiler. Onlara erzimegen pul töylediler. O sıram onlara yağı kahraman buldun dep order berdiler. O orderem bir demirini renglep kökürekini ası berip şundap aldadılar. Şundettir babalarımızını aldap şundettir büverdiler. Alımda olsun bulara pensiya töylediler. Pensiyasına erzimegen pul 20-30 manat. Meni babam batalyonda boğan yaxşı geldi, ayakı mayıp olup geldi. Gegen soň 20 manat pensiya alady dep aytaradı apam, ejem. Şunu ettirip bu reňlengen demir dirsek bilen beýaniş geldiler. Yaxşı. Ondan soň bu hazır ýene kahraman dep bu kellesi boş adamla ýa Russiýadan pul berip näetip kahramançylyk alıp order asyp oturupdylar altyndan. Bizenikelere ne? Uruşda bolganlara berilmedi, umayıp boýtgegenlere berilmedi o altın medal. Yaxşı, altın medal bolganda o işine yarayacak ata-enemizi, şu babalarımızı. Hiç işine yaramadı. Altın medal berilmedi. Ya bir silah mı ya ne berilmedi. Ondan sonra indi ata-enelerimize gezip geldi. Yaxşı, o öttü indi babalarımız. Ondan sonra ata-enemiz yeniden Oruslar için işledi. Paxta ektirdi, buğday ektirdi. Ulanı kim için? Ulan Orus için. Oruslu aldı ona. Ondan erzimegen pul töylediler. 60 manat, 70 manat, 50 manat. Ondan aşık pul töylemediler. O sıram ecelerimize matkirayına degen order beremiz. Doğunla çağa köpeytirmeli undi dep ata-enemizni bala baskı etdiler. Ula doğdu her kası 10'dan 15'ten doğanı kaýsy bizeni misal üçün bizeni komşularımızda 10 çağadan kemi yok. Nöçe Orusla doğmadı. Lekin bizeni ata-eneler 10-15 doğup inkübatör boýup ketgenler. Matkirayına dep nerede yok erzimes bir orderini berdiler. O orderlerem demir dirsek ona hiç ne berilmedi. Ondan soň pasobiya berdiler. 12 manat pasobiya alaradyk her balaga diýdi. Ondadan 5 ýylmy, 10 ýylmy bergenler onu bilinmän neçe ýyl berilgenini. Indi bize üçin de. Soň 12 manat pasobiya no işine yarasın? Ayakyňa alsaň, başyňa yetmedi, başymyza alsa, ayakymyza yetmedi. Osunam bizere berilgen o puly birimize yetse, ikimize yetmedi. Ondan soň o ata-enem epkelerimizden kalan, agayna dogallarımızdan kalan giyimni giyip bize kala bolduk. Bu kimne sebepli? Orusla sebepli. Bize bir idilli giyim giyip ne bolmadık? Sebebi ata-enemiz 15 bala doğup, 14 bala doğup, 12 manat bilen ya 60 manat pensiyası bilen hiç pensiya diýmän, işlegen aylygy bilen hiç bitirip bilmediler. Hem iş işlediler. İşten gelip çağanı yemeki ba, kirkimiri ba, şu zatlarına netler. Ne boldular? Mayıp boldu ata-enemize. Şunça balany bakamız dep. Ondan soň indi bizlere gezip geldi. Bizlere gezip gelgende bizlere mine ya okup bilmedik ya bir yaxşı işlede işlep bilmedik. Dünya havas ettik. Havasımız bilen birge kaldı, gitti. Akıp hayatımız. Bu Oruslarny sebebinden odam. Ne üçün? Bize bir iki manat pulumuz bolmasa neşetip okuşa gerek. Ha dese
para bermeli okuşa girmekede, işe girmekede. Hiç kaçan besplatni işe girip bilmedik. Bundan soň bize mecbur bolduk, kul bolup getişe başka yurtlara. Al başka yurtlara kul bolup getdik. Bizani kul bolmaka mecbur etdi bula. Bundan soň indi bagalarımız desek, çağalarımızam okuşa girgizip bilmedik. Ya bir ölentirip bilmeyi oturganlar ba, nätip bilmeyi oturganlar ba, işe salıp bilmeyi oturganlar ba, çöreksiz kalıp durupdy. Halkımız şundi ağır ýagdaýda bolup kaldy indi. Bu Rus imperiyası bizani balotaga batırgan din, balotaga batırdı, eňekimize çelli. Bize şundan niş etsek hem çıkmakımız gerek. Bizani gurucu meclis degen adımız ba. Şu gurucu meclis ne sebepten? Bizani yok bolup batırgan Türkmenistanımızı diklemek üçün, yok bolup ketken, yine buzulup ketken maşkalalarını diklemek üçün, çağalarımızı gelecek üçün, hayatı üçün bize gurucu meclise girip oturupmuz. Şunu diklemek üçün, Türkmenistanımızı yok bolup gitmeslikке yol bermelimesmiz. Bu Rus imperiyası nöçün bize Allah Taalany bäri koygan mülkini bizeni kolumuzdan alıp özlerini kolu bilen başka yurtlara satady. Kadimki babalarımızdan kalgan görüň ba, kişi kolu bilen ot işerme degen. Bize nöçün ulany kolu bilen ot işermelimizden başka yurtlara gazımyzny, Allah Taalany bäri koygan mülkini ulara berip satmalymız, sattırmalymız. Nöçe özlerimiz kullanmalymız, özlerimiz kul bolup gitmelimiz, her kasımız her ýaka. Bu dagy gitdik bu Türkmenistan degenden adam kalmadı ku. Ine şu üçün bize çağalarımızı geleceki üçün balotadan nişetip çıksak hem çıkmalymız. Çıkmakımız zerür, şert. Taza Türkmenistan'ı kurmakımız şert ve zerürdür. Çağalarımızı geleceki üçün. Bulanı kolundan bize almalımız. Mülkümüzden Allah Taalany bäri koygan mülkini hem näsinem alıp özlerimiz kolumuz bilen satmalımız, satasımız gelse. Satmasak özlerimiz kullanmalımız. Neftimiz ba, paxtamız ba, buğdayımız ba. Kaçanaça bulanı koluna karab oturmalımız bize. Indi bizani yaxşı bagalarımız hem kul bolup yürüpdi. Bagalarımızı bagalardan kul bolup gitmelimi? Yok, o gürün yok. Bizani gurucu meclis degen adımız ba. Bize niş etsek hem, yıkılsak hem bir kısım toprak bilen turup şu taza Türkmenistan'ı kurmalımız ve kuramız şert ve zerürdür şunu kurmak. Ana şunu aýtjak edim. Yaxşı dinlegenleriňiz üçün sag bolуңlar. Söz bergeniňizde dem sag boluň. Sağ olun, sağ olun. Gatı doğru. 3 neslin gurrunu etdi Leyla kardeşimiz. Ondan öňkilerem ondan öňem ýene bir 2 nesil bardy. Jemi 5 nesli edip saýaladylar. Türkmenistan entegem nämäň içinden çykyp bilenok we şuňky ýagdaý hasam elbetde. Şu ýanky kommunizm döwründe biraz başgaçarak hereket etjek boldular. Sistemanyň özüniň tutuş ýalňyşlygyna gözi ýetirenden soň edip dargatmaly boldular-da mejbur. Dargadan wagtlary dargatmazdan öňürde bular eýýäm planlaşdyran bolmaly. Ýanky ol ele geçiren sözde respublika diýil ýa-da respublikalara 5-10 ýyllap hiç ýere gitmejegini bilýär, göz ýetirýärler. Şonuň üçin dargadyp täze formata geçmesi. Garaşdylar şu wagtky Rus imperiýasynyň alyp barýan imperialistik siýasaty kommunistleriňkinden ve ondan öňki ak paşanyňkydan has efektiv işläp durdy. Has ykjam olar üçin şu wagtky uran sistemasi.
Şonuň üçin bu öz-özünden düzelip gitjek bir ýagdaý däl. Iň soňy şeýdip bir radikal ädimler ätmeli bolýar. Ýani rasional näme maksada radikal ädimler ädip barmaly boljak diýilen näme bar-da. Sözü men Parahat kardeşimize bereyim. Assalamu alaikum hormatly kardeşler. Başymy hayırlı olsun. Bu TRT'nin birinci yanından Türk maşkalarynyň her maşkadan ziyan görün, zarar görün yani burada yitirenler bardır. Benimle ecemim atasy. Men garra bağım, benim göremok, öz bağım göremok yani. Şol diyen 24-30 ýyllarda bay kulak diýip adyna goýunna Türkmeni baýawatar bir maşiny fabrikata ýok. 5-10 tane, 100 tane maly vardır da goýuny. Sen bay kulak diýip gorkudyp, urup söýüp ilinin malyny alyp özünem bir ortadan ve başkanı çettirene sürüne gelir. Şotada, sürüne olya şotada da ilk gitkice gelen o gitseydi, havari yok. Sol ayda galan anlamın şu imperiyatının ziyan vereni. Başkadım sürmeyin ali muhacak. Kendileri birin anarım ali. Bidattan Urf halkının bize düşmanlığını, bize ziyan verenlerini, birin akıllı adamlanmadı, bilimli adamlanmadı, ülürün onu bilmeli, onu bilmeli üçünüm birin televizyonlarımızda yani interneti keşfettiğini sebebi şu haklarda her internet açsalar hem adi bu şey Türkiye'de açarak internet çekip bu çekip TV görüp beseler hem adi Türk halkının göz açılacak bolun şonu ýöňelýär. Şonu gözüň açylma ýaly ýöňelýänler Rus imperiyasına gulluýanlar. Men özüm Türk möhürlerinin içindeki Ruslar bize dost mı bize uvasanlar gorem diýip kejerim. Niye sen şoğurun da sen eğer çıkarsan her nimesen uvasan satamak diye ya vasvalya diýip. Ol beýle däl eken hakykatynda. Ortaryň özü bize Talibanyň ýerine ýara orduň öz ýara. Orduň ýara. Talibanyň ýerine ýara öz ýarany berip başany öldür. Şey diýen eken. Onun öyle gelip anlarsa yolun kıyımın o yüzden Türk böndürüyorsa, bu yüzden Türk böndürüyorsa, göç giden Türk böndürüyorsa, atağı olamadan anladın. Bay kulak doğurunu basmaça deyip, kuğulanlarına boyunu bağını alıp, şirketleri geçti, gana berdi galiya. Şu an kadar Türk böndür, şu Türk böndür. Türk'ün çoğuluğu verdi, zizi de onu verdi. Ola gir derdi sen, Türk böndür, öldürsün. Son düşünme değerli düşünme değerli aklımı kaçtırdılar da. Bizim bu haklardan çıkmamız gerek. Türkmen öyle ordumuzu kazanmalı, almalı. Başka gidecek yerimiz yok. Bir insan şans. Şundan bolmasa borcu meclisem Türkmen tavsırmalı borcu meclise yurdu. Şu aski alıp tarihan sistemalarına onların şu durmuşundan çıkaracak kurtulacak anlarda akıllı bir adam yok. Onu neyme kulu edip kimi neyme kendini neyme edip onu öldürün bilen okşulan. Yani bir başlanına yani bir kendi bir başlanım yakıtıp öldürüyorlar. Onun bu imperiyatının edeceğin oyunu. Maksat dediğin bizim yerime diyerek ki tuhafata bizim tuhafata çağırı gerek ki olur o. Onlar çağırı da ken. İnsanlar gerek ki bizim yerin aşağındaki neyimiz gazımız petrolümüz gerek. Türk bunun gerek ki, bilmediğin gerek ki olur o. Dine sol olur.
tümürjek, nitkasyny aljak. Eger 5-10 ýyldan nitkan soň tümürü bu tarafdan soňra bindel, ortadan çägeliyor. Näme etdi başyny olsun. Satı uçurmaka, yurdu görmejine taşırmaly. Başka çıkanı yok. Yurdu başka şekilde götürüp bilmeýärler. Var men aýtjak atdan. Bolsa dinläp üçin köp sag bolun. Sağ olun. Sözü Cennet kardeşimize vereyim. Salam yurttaşlar. Hı hı. Täze ýyl 2024-nji ýylda gadam basdyk. Bu ýyl bizim üçin şowly, gazançly ýylyň bir bolsun. Gazançly diýende yurttaşynda işläp gazananymyz däl. Täze Türkmenistanymyz gazanmak we ýurdumyza, topragymyza eýe bolmak. Bu işlerim maşallah, inşallah bilen bolan ýok. Munyň üçin uly işler alınıp barylýar. Uly zähmet talap edýär. Menem şu gurama gatylanmak gurur duýýan. Sebäbi biziň işlerimizim gatagır ýa-da diýen mama baba çağa bakmak ýaly işler. Soňra täze Türkmenistan üçin edilýän işler ýadyma düşende bu gulçulygymyzyň soňy geljek ynamy men hemme ýada bolum çykyp gidýär. Bir hil güç gelýär. Bu meniň içimden geçen duýgularym indi temamyza gelsek indi oturşlukda da ýurdumyzyň öz ihtiýarlylygyny dikeltmeli we Rus imperiýasynyň gol astyndan çykylmaly diýen jarnamasyny berjek meclisimiz. Indi meniň şu temalary düşünjäm setirlere geçirdim we şonu kap bermekçi. Şu goşgyň üstü bilen hem yurttaşlaryma çağrış edýän. Sanlyca aýymyz, günlerimiz galdy. Wagt bize tarap işläp başlady. Ýykyjylyk döwrüni geçirip meclis guruculugyna başlady. Täze Türkmenistan gurucylary ýaşuly ýaş kiçi çyzgap ýeňini arman ýadaman hyzmatda bolup aňlatdylar geçmişi we geljegi. Ýene aňladyldy türkmen halkyna esasan toprak senki däldigini, ýöritde gurnaldy bu oýunlary barany diýip türkmen halkyna halkyň topragyny alyp elinden gysyp çykardylar ýurtdaşyna. Sebäbi olara gerek däl halky, raşizmiň maksady ýurdyň baýlygy. Yeterinde gal ýerinden ey türkmen, yorganyň astynda gorkup ýatanyň, göreş hakyň üçin, geljegiň üçin, ýurdyňa, topragyňa eýe bol türkmen. Gelýärinde hasap berjek wagtyňyz, kuklalar raşizme baş egeniňiz, genosidiň dürlüsini ulanyp, bir ýurdyň halkyny ýok etdiňiz. Ähli eden işiňiz paş edildi. Jenaýatçylaryň ruhlary söndi. Soňunda neslini düşünýän bolsa, hökman häkimiýeti halka bermeli. Guruji meclisi jarnama berýär. Ýurdumyz boljakdyr hukuk döwleti, öz ihtiýarlylygyny dikeldip, Rus imperiýasyndan çykmaga gelýär. Sağ olun dinläňiz üçin. Tamamladım. Sağ olun. Hova. Sözü Hayat kardeşimize vereyim. Ýeçäk şeýleşler bir zat goşrak bolýan şol Awganistandaky uruşda Ruslar öz bähwitleri üçin näçe oglanlaryny öldürdiler. Näçe sanagy maýyp bolup geldi. Awat gelenlerem hiç soň dolu bir adam bolmadylar da psihikasy zaýalanyp. Şonu goşaýyn dedim. Sağ olun. Nava. Rus imperiýasy iň soňa
kolonyasındaky nemeler ulanýarda. Ine şu wagtam üns berseniz Rus Ukraina arasında söýüş gidip dur. Russiýanyň başladan bir urşy. Şo taýda da asly Rus bolup urşup beren sany azdyr. Iň köp şo federasiýa diýip adlandyrýarda aslında koloniýalary. Şo taýlardan äkidilip uruşdurulýandyr. Olaram gaty sowatsyz hem garyp sebitleri Russiýanyň. Ya, İkinci Cihan Urşu'nda da şeyleti, Birinci Cihan Urşu'nda da şeyleti, Türkmenistan taraflarında näçe adamlar alıp, urşa alıp gidip öldürüp, kırıp, urşa gidecek derler. Hem şo taýda yerinde kırıp, ulu bir nemeler verdi. O sözü söhbet kardeşimize vereyim. Ine biz Türkmenistan hakda bir käbir nemeler aýdyp gelýärse, käbirde ähli neme, nähilisim döwlet derejesinde bolup duran jenaýat işlerini ýa türkmen halkyna garşy edilip durulan häzirki wagtda edilip durulan jenaýatlar we mundan öňkü hem edilen genosidleriň käbir taryhy faktlar bilen nemesini gurrun berýär ekranlara çykyp. Awa ýöne şuny gurrun berýär bolan şu zatlary aýdyp başlaýar. Bolan şuňa garşy göreşip başlaýarlar, şuňa garşy iş alyp başlaýarlar. Yani vilayetlerdaky Aşgabatdan daşarda Aşgabat o yer öz bolşly bir dünýä, o ýerniň içindäki adamlar hem öz bolşly bir dünýäde ýaşaýarlar. Ýöne vilayetler bardy gurrun açyldy. Şu vilayetlerdaky bolup duran zatlary, ýani türkmen halkynyň ýurtdaşyna köpçüliklerin akyn etip duran nemelerini gören oklar, akyn etip duranlaryny gören oklar, näme sebäpden bular ýaly etip duranlaryny görýärler, ýöne görmezlikden gelýärler. Ýöne şular ýaly minus nemelerini aýdýan bolyn, şoňa garşy iş alyp barýanlar. Bu diýmek näme diýmek? Hökümet ýok diýmek, ýani ýok o ýerde hökümet. Ýani biziň talap edýän zadymyz ýalňyş. Ýok hökümet bu zatlary görmezem, etjegem bolmaz, edýän bilmeýär. O ýerde biz öňem elbetde öňkü agdalyp geçilen gurrunlar ýene şu ýerde täzeden agdamamyz gerekli. O ýerde hakykatdan adamzada garşy işläp duran bir wagşy topar bar. Ýani näme diýseňem diýbermeli adyna terrorist, wagşy tapal ýok, mafiýa diýip islenmegen bar şoň içinde. Ähli zat, döwlet nemesiniň ýok ýerine, hökümetiň ýok ýerine bu zatlar bolmagy dogry zat. Ýöne şu zatlary edilip durulan jenaýatlary aşdyrmamak üçin şu zatlary kellesi işleýän adamlary ýa üňärkijesi şu nemelerini aýdyp duran adamlaryny ýok edýänler ýa ýok etmeň aradasyna iş geçirýänler ýa kemine senem aýtdyň. Sömürmek üçin Rus imperiýasy döwlet akylyny ýa şu döwlet akylyny eýe bolan bürokrat gatlary ýok etdiler. Elbetde häzirki wagtda da bunu dowam etdirler. Akyl gadagan o ýerde akyl nemesini aýyrdylar. Şeýle akır neme çykýarda şu Rus imperiýasyna hyzmat edip duranlyklaryny gözleri suwd edýärler. Ýöne bu Rus imperiýasyna biz hökümetden talap edýäs o ýerde elbetde o özlerini hökümet diýip atlandyrýarlar, öz bolşulygyny ýöne atlandyrýarlar. Ýa-da bizem olary goşadyrnak içinde atlandyrýar. Ýöne bular hökman bermeli. Nämäni Türkmenistany Rus imperiýasyna hyzmat edip duran nemelerini togtatmaly we ýurdu taşyrmaly. Ýani eger gan bilen taşyrmak isleýän bolsa gan bilen alar, ýa gan bilen taşyrmak islemeýän bolsa da meýletin taşyrsynlar. Beşkaç aýtjaklarym şundan, haýsyny isleýän bolsalar şoňa göre şart barar diýer. Bärde maksat biziň öz ýurdumyza eýe bolmak. Öz ýurdumyzy, öz Türkmenistanymyzy bundan beýlek öz nemämiz boýunça dowam etdirmek gurji mejlisimizi agdarlar boýunça. Ýa tüm Türkmenistan halky bilen bile. Ruslara hyzmat edip beren ýa Rus imperiýasynyň adamlary bilen bilelikde däller. Awa, sağ olun. Başka aýtjak barmy?
mesele boýunça ýani Türkmenistanyň şu wagt Rus imperiýasynyň elinde şondan guruju mejlise tapşyrylmaly. Türkmenistan täzeden hukuk döwleti bolup ýanky Cennet kardeşimiz bu zatlara setirlerin arasında aýdyp geçti. Setirlerin kömegi bilen edil şo şeýle ýanky kem ýeri ýok. Ben sözü Arslan kardeşimize vereyim. Sağ ol Merdan söz veren için. Geçen bir çıkışta kardeşimiz Sapar ağa neme dedi de kukuruz samolyotu bilen pilotlap halka ova kırıptırlar deyip. Indi şutayda neme var? Gün batarda yurtların kebirsinde yavan domuzu kem ziyan veren için ben beylek hayvanlara iyim kaldırmayan için kırıp duruyan ekerler belli bir möçberde sezonlap. Indi getirecek oturan misalım bu orusların bizi şey deyip kırıptırlar. Hamala biz öz toprağımızda öz yurdumuzda doğulup yaşamaya münasip değil yalı bizi kırıptırlar da samolotla, pilotla batıp. Indi günümüze gelsek şu günde, şu illerde muhabir misal mesela işlendik uças koy bolsa şular bilyendir. Bulara neme plan koyladı her 3 ayda 6 ayda kvartıldı. Rayonundan belli bir möçberde ayal türmeye basmalı. O özünüz düşünüp görün. Ayal türmeye basmalı. Erkekleri erkekliği basıp dururlar. Oğlan tepede çüredip o aydın adamlarımızı bu tayda gelmem ayallarımızı zenanları basıp dururlar türmeye. Bu yeni bir gezek suud edip dururlar. Raşizme hizmet edip duranlar. O da özümüzün içimizden çıkanlar. Yani bir kardeşimiz doğru belirlep geçti. Aslını seyretsen kullar deyip. Bu adamlar hakiki kul düşünceli adamlar. Bunlar yurt, devlet, onu yalı möçberde akıllı yok bunların. Bu adamlar öz milletimizi bize öz eli bilen kırdırıp duran. Raşizme hizmet edip. Diz vaktin içinde kurucu meclise yurdu tapşırmalı bunlar. Açacaklarım şular Merdan sağ olun. Sağ ol. O hakiki doğru. Logikası şol da şu an Türkmenistan'ın yani gol aslında da ona iyi bir yöneke yoldan düşünmenin yöneke logikası yani yurtta. Şonun ýaly çäreleri geçirip durlar. Sözü Sapar kardeşimize vereyim. Sağ ol kemine söz veren için ben yani iyileşlenme yani düşünmedik ya düşünmedi kıyınarak bollu bir de diýmediler için bir zady anyklamak isleyen onu iyileşlenme eşitler düşündü. Öller üçün peýda boldy ýa-da. Ine suwatky Türkmenistanyň ýagdaýy, ýeke Türkmenistanyň däl, ýagly postsovet bir Baltika döwletlerinden galan demedi. Postkolonial döwrüň moderna diýin ýa-da protokolunu ýaşap ýörler. Bunu näme Rus imperiýasy postkolonial protokol ýöre diýecek boldunuz. O ýagly neme postkolonial döwürde ýaşap ýörler. Bular garaşlyga çykdyk. Biz garaşly plan diýerler bolun ýöne. Sen lüstrasiýa geçip tiýatry baha bermeden geçen tarihiňe sen kimdin? O sen kimin demedin aşaryna ýaşadyn diýilen sorawlara jogap bermesen ýa-da şoň bilen ýüzleşmesen sen ýa-ni tek adat bolanyň gaty şüpgeli. Bunu biraz adamla kapatyna kelletini garşdyrýan deme.
bu kolonyalizmin iki renki var da. Yon ak padşah bolup geldi. Kort imperiyeti ak padşah diyeyim. Son renk ütködü. Kızıl padşah. Sosyalizm, komünizm urjak dik geldi de. Yönü ütken zat yoktur. Dine renk ütkendir. Bunu deňeşdirmek üçin käbir tarihi nemelere tinetseňiz özünden o düşük doğur. Yine Sovet döwrü neme? Sovet döwrünün diýende, Sovet döwründe ýaşap ýokar. Sotsialistik lager diýip bir Ýewropada bir topar Warşaw we aňlaşmadyna girýän ýurtlar bardy. Çekslowakiýa, Polşa, Ýugoslawiýa, Rumyniýa. Oşoňa meňdeş döwletler azat erkin ýalak daşyna şolar ýalak imaj berýändir. Ýöne hiçbir azat däldir. Erkin hem däldir. Bu tuğutnamasy ine Çekslowakiýada 68-nji ýylda uly çaklyşyk bolandyr. Wengriýada bolandyr. Orta koşun tanıdı içinde. Çekslowakiýada da, Wengriýada da. O näme üçin tanıdy? Onlar azat döwlet de. Yine şu wagtky bizim ýagdaýymyzam edil şonalak. Bunu ýa-ni lütfata geçmeyen, tarihin bilen ýüzleşmeyen, şoňa tiýatry baha bermeyen o halka düşündirip bolýan nädir? Bunu edýän nädirler? Näme üçin eden oklar? Bu da kan toğrudur. Etmeyen bolsalar ýönkü kolonial sistema ýöne formasynyň üýtgeçlik formasydyr. Postkolonial formasy. Privatlandyrsaňam bolýar. Bu Orta imperiýasy üçin hasamatlydyr. Hiç sada jogap bermän, hiç ýyly artık çykdyjy etmän seni rahat tömürüp bilýär. Sen halkyň körsöwet gallymy, ya tuzu gallymy, ya öllümi, ýetdimi, azallymy, köpörlümi, o problemi barmy ýok, bu zatlara hiç adam jogap beren o. Sizin başyňyzda oturan hökümet bardyr. Buňa siz saltanat diýjekmi? Ya monarhiýa diýjekmi? Onun hiç birem däl. Diktatura diýjekmi? O da däl. Saltanat ýalak, hiç zada jogap bermeýän. Nemäňiz bar? Bu wagtky prezident diýip gören adamyňyz bar. Guruluşuňyz bar. Hiç zada jogap berýän nädir? Sine diýäňizmi? Hiç zada. O hiç problemany dili bilen aýdyp halka düşündirýän ýerim ýok. Şol atlardan görnýändir. O haçana sen belli dowam etdi. Şoň üçin şu ýa-ni sizin garaşdyrlygyňyzyň şuna çenli tek ýokdugyny, bunu görüşip almalylygyny o düşünmäňiz gerekdir. Bunu men şu wagtky döwlet demetine oturan adamlar dikkatyny neme diýär? Düşünmeýän bolsaňyz size ýene bir tapar duýdurýar. Soň sizin külüňiz galdyrmady bu halk. Siz halk bilen oýun etmeň. Halk oýununy sizi bu dünýä gelmedik ýalag eder. Şoň üçin düşünmäňiz üçin aýdýar. O gan gerek bolsa da başka demäňiz bar bolsa da gayrat etseňiz näme demäňiz bar bolsa orta demedin. O halkyň garşysynda durup biljek ýagdaýyň ýok. Şoň üçin mesele ýurdy, gurji meclise tapşyrmaly. Gurji meclis bu döwleti täzeden gurmalydyr.
Sizem bunu koşulmalıysınız. Ha, kırada dursanız o kırada duran adam mı olsun? Bir adam yani dönük bilen demedir. Dünyanın niretini, halkına, vatanına dönüklü eden adamı kelletinden teyip aptırlar. Eylangda teredik görün. Halkına, vatanına dönüklü edip sen kellangda teyip alacak adam bağım. Dünyanın hem yerine en yukarı ceza verilendir. Halkına, vatanına dönüklü eden adam. Sen gödüğü pen, ırkın gelip çıkışın nem olundu. Halkına, vatanına dönüklü etme cezası ölümdür. Sizin vat geldi paylamalısın. Şunu ayda inliydim kemiğine. Sağ ol. O sapara aýdyşyňyz ýaly ine şu öňkü Ýugoslavia diýilen ýer, o Polşa kommunizmiň nemesinde däl, hatarynda däl, ýöne uzakdan şu wagt edil Türkmenistany oýnaşlary ýaly oýnap gelýärdi şu döwürlerde. Henize çelle, mysal üçin Slovakiýa, dogry dälmi? Wengriýa şu wagtam çykan okda orçun täsirinden. Ona mene şu soňky uruşyň sebäbi bilen görüp bilýärsiz. Ýani kimiň orçun täsirinden çykyp, kimiň çykmadygyny anyk görkezdi. Ýani Yetiştiren adamları döwletiň başynda. Şondan o ýani Kubanyň öz adamlary diýse ýalňyş bolmaz, oňa ýetişdirmek bolurda şeýle bolýardy. Dogry. Sözü men Ýaňy Hayat kardeşimiz eline aldyryp durdy, ýaly ýalňyşmasam, düşürüpdir eger neme bolsa men izindaky kardeşimize berjek sözü. O ýeňiş kardeşimize beren sözü. Sağ olun. Yine biz halk diýäse, yani her nemedemizde halkın nemesinde ediyatiyonu halkam nämeden warat bolýar, yani şahslardan warat bolýar da, yani bir şerketiň içinde ýaşaýan şahslardan warat bolan nemeligi topluluğu halk diýilýär. Indi o şerketiň içinde biz öz ýurdumyzdan alaly, Türkmenistanyň içindäki adamlar üýüşüp bir ara gelen ýagdaýynda halk bolýarlar. Bizde Türkmenistanyň içinde ýaşamak üçin, ýani şu adamlaryň gowy rahat ýaşamak üçin hiç mümkinçiliklerini hiç birisini goýmadylar. Ýani adamlar başaryp bilseler gaçyp gitjekler o taýdan. Men şu nemeleri araşdyrdım da ýurtlaryň nüfus saýatyny biziň Türkmenistanda 1950-nji ýyldan 1994-nji ýyla statistika bar. 94-den soňra statistika ýok, hiç ýyly ýapylypdyr. Ýani adamlaryň neme saýaty ýok içinde. Hem şolardan bir ýyllyk nemesi çykýardy. Doguryan adam saýaty çykýar, şonu ortalama hasap bilen 110 000'den edip hasap ýapanyňda da 110 000 adamdan edip hasap ýapanyňda da 10 ýylda 1 milyon 100 000 adam bolmaly bolýar 10 ýylda. 1994-nji ýylaky nüfus saýasy 4 milyon 94 000 adam var. 94-nji ýylaky nüfus saýasy. 20-nji ýylda näçe diýip çykardylar? 7 milyon näçe 100 000 adam diýip çykardylar da. Hatta şu statistikadaky
Näme de kavat delen okdo. Ýöne häzir ýurdun içindäki halk 4,5 milyon ýa badyr ýa-da ýokdur. 4,5 milyon adam. Ýurdun içinde adam ýaşamak islemeýärler. Nämäniň esasyna, ýagny bir giden satgynlaryň esasyna meni bulara hökümetem ýa-da döwletem atlandyrmak islämek hiç ýyly. Ýani satgyn adamlaryň esasyna Türkmenistanyň yerli halky ýurdunda ýaşamak islemez ýalyky hala geldiler. Ýani bir adamlara garşy bir erwet bir zat edilip bilinýän näme bar bolsa ellerinden gelen etdiler. Kimiň bähwidine öz Rus eýeleriniň bähwidine etdiler. İçinde ýaşaýan, ilatyň içinde ýaşaýan adamlar üçin hiç bir şu ýylaçyny gowuluk bir zat eden zatlary çykmady ortaga. Näme etdiler halka ýamanlyk üçin, halky ýok etmek üçin, halkyň ölümünü arttırmak üçin, halkyň ýurtdan gaçyp gitmegini arttırmak üçin ellerinden gelen etdiler. Ine şunun üçin şu satgyn topor, şu topragy hayal etmän, wagt ýitirmän halka tawşyrmaly. Bolmasa da bu halkyň gahar gazaby ýuwaş-ýuwaşdan artyp barýar. Iň soňky derejesine ýeter. Ondan soňra ha biz berjekdik, puşman edýär diýenleri de ýol almaz. Çünki bu halky dogmadan öldüren adamlary 6-7 milyon adam bar dogmadan. Özbegistan tarapynyň seredýärsiň hasabyna daha gaşýar olaryň sanlary, ilasany ýyl-ýyllanam köpelýär. Türkmenistany seredýärsiň ýyl-ýyllan adalýar, üstesine de ýurtdan gaçyp çykýarlar adamlar. Yani bunu näme üçin edip biler? Bir insan bolan adam, özüne Türkmen diýen adam bunu edip bilmeýär. Diňe satgyn adamlar, bularam nirden gelýär? Şol Rus döwründe Türkmenistany ele geçiren wagtlaryndaky goýan hyzmatkarlary özüniň üstündäki hojoýunlaryny, öz baýlary, maldarlary ýerekip beren, sowda edip beren adamlar gyrdylar. Hyzmatkarlar, gullar. Şu wagtky satgynlaram şol gullaryň nesilleri. Şol hyzmatkarlaryň nesilleri. Şol öz watanyna, özüniň halkyna dönüklük eden, dönüklerden gelýän bir nesildir. Bulara hiç çiýli egilşigem etmek, ýa-da geçirimlik etmek, ýa bularyň göz ýaşyna bakmak, ýa bolmasa bularyň aýyp çagalary wadyr, çagalydyr, olaryna da bakmak gerek ýokdur. Çünki dönük mydam-da dönükdir. Onuň çagasam dönük bolýandyr, onuň çagalaryň çagasam dönük boljakdyr. Men sözümü jemledim. Sağ olun. O sözü Umide kardeşimize vereyim. Ene şu gün gelen habar dün YouTube kanalımızda paylaşıldı şu kanal haber. Bir ildeşimiz ağır kesel bolup yatan öýünde hiç kim yok. Şunu bir ildeşimiz video çekip ýeren üçin baskın edip Goradzyla alıp gidip sen ýerdiň şu habary dep soňam YouTube'da nämeler izleýän dep näme dipler gorkusyp üstüne baska dipler. Şu ýerde meniň adymym bilen familiýamy aýdypdylar. Şunu tanaýanmy dep. Ha şu ýerde aýtjak zadym indi şunýaly ildeşlerimiz bizlere şunýaly habarlary uğratmasalar, bize Türkmenistanyň içinde bolup duran zatları nähili görýäs. Buların sadece görkezecek zatları vatan havarlarında hem mezar gülü ala güllük asuda asmanımız var dep görkezler. Bize munyalı havarları nereden alalı? Yine başka yurt dışına çıkan vaktimiz havarları görüyoruz. Nerede ölüm havarı var bolsa, neme havarlar bar bolsa negatif havarları görüp duruyoruz. İletyeler. WhatsApp kanalları var, bir sürü kanalları var, görüp bilýäs biz. Ýöne bizleriň ýurtun içinde bolup duran zatları görüp bilmeýäs. Şunýaly ildeşlerimiz doğrunca bizlere habarlary iletýärler, uğratýarlar. Bize şularyň arkasy bilen görüp bilýäs. Endi bu şu meniň hazır adym familiýam geçipdi. Meniň adym familiýamy
aracılar bilen uğratmaya, aytmaya gerek yok. Aytjak bolsa, meniň aýdan zatlarym ýalňyş bolsa, meniň aýdan zatlarym bir sanysy, ýani dogry ýalňyş gep aýdan bolsam, çyksynlar da ekranda aýtsylar. Seniň aýdan zatlaryň ýalňyş, iner şu statiýa bilen sen kanuny bozýaň desinler maňa. Bilim sistemasy ýok dedik. Sağlık sistemasy ýok. Ve bank sisteması hiç yok. Bank sisteması mesela bar bolsa, nem için bize normal adam, başka bir yurtun, devletin adamlar yalı, nem için bize Western Union'dan uğradıp bilmeyiz. Nem için bize de iki neme bar, kurs sisteması bar bankta. Nem için bize çağalarımız gidip banktan alıp bilmeye doları, uğradıyan pullarımızı. Bu zatları hemes, bu edip duran zatları bizlerin adımız bilen izimizde kalanlar, bizlere havar uğradyaları aracı bolup bizlere gorkuzjak bolýarlar. 4 ýyldan beri aýdyp geles bu zatlar hemmesini ýalňyş sistemany, bu rejimin ýalňyşlygyny, sistemanyň çürüklüğini aýdyp geles. Çyksylar ekranadan bizlere yüzmeyiz bolup aýtsylar, ina şu statiýa bilen sizler kanun bozup oturpsylar desinler. Biri çıkıp aýdan ýok. Sadece Vatan habarlarında görýäs, gül ala güllük dep görkezýärler. Nämçin bizleriň içinden habarlaryny alıp bilmeyiz. İnternet yok dedik. Yanlış mı? Doğru. Nemçin YouTube görýäňiz, näme görýäňiz dep baskı yapýarlar bizleriň ilatymyza. Çağalarımız bizleriň bilim almağa hakkı yok mu internet görmeye? Nemçin yollarımız yapık. Nemçin bize doğru düzgün bir içeri girip bilmeyiz, içeri giren vaxtımız çıkıp bilmeyiz. Nemçin bizleriň pasportlarımız yok. Nemçin bize yurt dışında pasportlarımız alıp bilmeyiz. Yine dün Umitcan çıkıp näme gepleşi etdi. Näçen bir vatandaşımız ýatan nämçe şulara çıkış nämesini bermeýärler yurtdaşına Türkmenistana gitmeye. Näçen bir ýyl azap çekdi adam, şunun içinde gören yatanları görüp çıktı şu adam. Nämçe şu zatlar etmeýärler, ýalňyş bolsa çyksylardan aýtsylar. Meniň aracı bilen meniň adym familiýamy aýtmasylardan gelsin meniň yüzüme aýtsyn. Nämçe menden gorkotupdylar, meniň aracı bilen aýdýarlar meniň adym familiýamy. Gorkmasalar çyksylar da meniň dogry yüzüme aýtsylar. Şunu aýdaýyn dedim, sağ olun. Sağ olun. Şu näçin soragyň jogaby aslında näme de Rus imperiýanyň bähbidine ters gelýänligi üçin-de Rus imperiýasy golasyndaky Türkmenistanyň içinde pikirlenip bilýän, okuyan, sowatly adamlaryň ýetişmegini islänik. Şonuň üçin. Hemme iň soňra Oturalları bilen terör nemesine de oturttular. Açık. Adamlar gorkuzup. Bizleriň adymyzy, familiýamyzy berip. Ya olam şo gorkuzýam kan diýip pikir edýärler-de iň soňra. Ýani ad familiýa bilen gorkuzuljak zat ýok. Sözü Ognur kardeşimize vereyim. Salam kardeşler. Men şu ýerde näme aýdyp geçmek diledim. Ine Türkmenistan döwletimiz hiç açanam garaşsyz bolmadyk. Şol Rossiýadan garaşsyz bolmadyk. Öňde soňda. Ine oňa men näme bir misallar getirip bermek dileýänne. Ine Gurbanoğlu Berdimuhamedowlaram oglum, umumy Berdimuhamedowlar wagt gidip Ortada ordan alyp gelýändirler. Ýöne näme üçindir Orta Aziýanyň prezidentleri gidip ordan alyp gelýär. Şu ýeri gatwyr gyzykly. Näme üçin Germaniýa kansleri ýa prezidenti ýa Fransiýa ýa Belgiýa ýa Şweýçarýa Finlandiýa gidip alanok ordan wagt. Näme üçin imende Orta Aziýa esasanam ene Türkmenistanyň prezidentleri we gezekleşip gidip ordan alýarlar. Ene şu ýeri gatly gyzykly. Onu näme üçin aýdýan men täze siziň üntüňizi çekmek isleýän watandaşlar. Şol orden alınýan bolsa diýmek aňyrtyna bir zat bar. Demek sen garaşsyz. Ýöne saňa orden bermede. Ýöne şu gazyn nebitten gelýän pullarym Türkmenistanyň haýyryna girenok. Onuň girmeýäni gözü görünüp dur, dürtülüp. Ýa halky sömürýärler. Näme üçin halky sömürýärler? Halky sömürmezdiler eger şu giden gazyň nebitiň pullar Türkmenistanyň hasabyna, banklaryna girýän bolsady, halky beýdip kösemezdiler.
O mekteplerden, çağlardan elinden gaňryp 8-nji marta diýip berilen pullarym gaňryp alýamyşlar. Oňa gerek, buňa gerek diýip. Şu zatlar öňleri ýokdy. Edilmezdi şu zatlar. Eger şoň ýalyk bolýan bolsa diýmek garaşlylar. Bizim oturan ýokardak, oturan terror topurmalyň başlyklary garaşsyz däl. Şolardan orsetden. Ine ýaňy ýakynda Latin Amerikada bolup gelimde, ine Günorta Amerika. O haýsy ýurtlar girýän, o 2 tane Amerika bar da bilmeýänler üçin aýdyp berin. Ol Ekvador diýdi, Honduras diýdi, Guatemala diýe, Peru diýe, Venezuela. Sada oturmaýyn. Ine şo Kolumbiya, Bolivia, şolaryň hemmesi Latin Amerika ýa-da Günorta Amerika diýilýär. Ine şu Belize diýilen ýerde bolup gaýtdym borin. Münen taksimy görüň berýär. Ine Lavrov gelýär diýe 20 ýerine, ýanwaryň 20 ýerine. Şo ýerde embassy açmaly eken. Embassy näme? İlçihane. İlçihane açmaly. Şo ýerde Lavrov gelýär, ýürüýte gelýär diýdi. Şo ýerde kontrakt baglaşmak üçin, ilçihane açmak üçin vizasyz Russiýa halky vizasyz gatnamak üçin şol ýurda näme açýar, ilçihane açýar birim. Bize arzan neft, gaz berjek, şoňa kontrakt baglaşmak gelýär diýe. Görýäňizmi? Nirede şu garyp döwlet bar bolsa şolar bilen dost bolýanlar, üns berseňiz. Ine bizim şu agdymyz ýump otursak, bizim şu Afrika döwleti ýaly, o Günorta Amerika, Latin Amerika ýaly, bizim ine şu garyp döwletler islendigini tut, ine Honduras diýdi, Guatemala, Venezuela, Meksika, haýsyn tutay şu Günorta Amerikanyň. İslendigem garypdyr. Şol halk şu ýerde asla kanun ýürüýänler şu döwletlerin köpsüne. Bar içinde ýürüýän, kanun ýürüýän, ýöne köpsüne kanun ýürän ok. Esasy näme ýürüýär? Ýarag, ýanky narkotik hemme zat bar, kanundan başga zat bar. Ne Türkmenistana medir şolar ýaly etjek bolýarlar. Şoňa öwürýärler, şo ýurtlara. Bize mine şolar ýaly 5 manatyň ýygyny algap ýören etdiler ne. Ýöne bundan beter bolar. Halk sesini çykarman otursa, ýöne näme üçin men aýdýan bu zatlar göreşmeli. Vatandaşlar göreşmeli, göreşip ölmeli. Öljegem bolsak barybir öldürýärler bizi. Ýuwaş-ýuwaşdan genosid edip. Türlü ýollar bilen genosid edýärler. Keselçilik bejer bilen oklar. Bilim ýok, internet ýapyk. Haýsy tarapyn alsaň genosidiň islan tarapyndan halky genosid edip oturýarlar. Islan ýol, islan ugrunan. Bizi bary öldürip oturýarlar. Orta ýaş näçe ýaşyna Türkmenistanda? 35-45-dir, he? Başga ýurtlarda ýaňy bir institut, universitet gutarýarlar 35 ýaşda, 30 ýaşda. Ýaňy bir 25 ýaşda instituta girýärler. 35-40 ýaşda ýokary bilim alyp gutarýarlar halk, millet başga ýurtda. Bizim türkmenlerimiz ýaňy bir çağa, 2 çağa doğurup da gurmanka, ýa başgala gurup gurmanka 35-40 ýaşda ölüp ýörler. Bu genosid däl näme bi? Barbyr biz ölýäs. Şoň üçin göreşip ölelim. Dogry dämi? Barbyr biz ölüp ýuwaşlyk bilen gyryp oturýarlar. Şoň üçin göreşip ölmeli. Başymyzdan dik bolmaly, göreşip ölmeli. Ýöne biz şu Türkmenistan biz öz elimizde almasak gutordy Türkmenistan. Gutorup ýetjek derejesine ýetdiň, soňky derejesine ýetdi. Iň berkisi Afrika döwleti, iň ýygalak döwlet diýjeksin Afrika döwletleri. Şolarda internet bar, inansaňyz. Şolarda internet bar. Türkmenistanda ýokdur. Diýmek biz näme? Garaşly. Biz Russiýa imperiýasynyň garaşly. Şonuň üçin bizi gabap saklaýarlar. Gysymynyň içinde saklajak bolýarlar. Näme üçin bir histat çäre görüp bilen ok. Näme pasport bermek şo şeýle bir problem zatmy? Maşyny bar, peçat edip oturmaly. Ýöne bulum genosidiň bir görnüşi. Adamlar daş ýurda çykmalylar. Göz açylmalylar. Tupoyluğuna oturmaly Türkmenistanyň içinde bilimsiz. Aç pulsuz oturmaly. Oja diýişiniň kirini sorup. Ne bizi şo derejeye ýetirýärler. Şoň üçin hem göreşmeli. Men şu zatlarda aýtjak zatlam. Sag boluň söz bereňiz üçin. Sözü Halmurat kardeşimize vereyim. Sağ olun. Men çıkışımı kardeşlerimizin
aydın sözlerini koşmaçı çıkış etsem şu yeterlik deyip hesap edeyim. Birinciden yani aydıp geçti başta yani kardeşimizin adı haydi bir zenan maşallah oğlanlı varı da etti. Hayat. Kardeşimiz aytti. Şular yani oğlanlı şunla göpat bolurlar var. O gelellere rehabilitasyon edilmedi psikologik taydan. Katı doğru yönü bir uruş oğlanlı kulluk eden bizim eskerlerimiz bilen bağlanışıklı da. Bu Türkmeni kırmağın metodu ol barıp aydelini 150 yıla golay vaat beri devam edip gelirdi. Başta Gazavat uruşunu ors gelip Türkmeni neso tayda kırıp başladı. O tayda özbeklerim elbette kırlanırken yönü biz öz Türkmenistanımız vardı aytmalı olsak ya Türkmenli vardı. Şu tayda başladı. Son 81. yılda Göktepe galasında en ulu genotsit edilen şol. Şondan soň ors Türkmenleri men aldım elime deyip beni terhedi böyle bir böyle Türkmenin toprağını hani İran'a verdi. Gökçay şartnaması bilen sonra berdi birinci Jahan Urşu'nu Orslar Türkmenlerden atlı koşun tutup o akıdıp hani uruşturmadık frontu yok. İmperiya öz tarafını saklap şolun şu Orsun tarafını yankı kulluk edip ya orsa hizmet edip atlı koşunna bolan bizim tanıymal yazıcımız var. Berdemirados Kerbabayev. Eştenmezsen Kerbabayev diyen yazıcı var. Nevittar romanının aktarı. Şol yaşalım birinci Jahan Urşu'nu yankı şol aklan tarafına yani Rus imperiyasının katarına kulluk eden ofisier var. Şu tayda Türkmenin yenin bir böyle kırıldı. Şu yankı yetişip gelen Türkmen edil, yorunca oran yaladı, başını pürrösün ayıryalar, ondan koku alayan. Başını edip duran. Son, ikinci Jahan Urşu'na yetmekak bir basmaçı deyip Türkmenlerine türlü kuncunla Türkmenistan'ı payhırladılar. Tutup bilerini attılar. Kâsin hani kuyuları doldurdular hazırım şol. Ben yaşap görün şehirlemin denginine de barsağını açıp görküdür solar. Şu değerliğine adamları kuyuları, kârileri taşlayan ekerlerden. Son okunu yemedim. Ayap saklamak için ne orslan edeni iş. Sonra 30. yıllarda yine sen bay kulak deyip bizim halkımızı pürrölediler. Elindeki malını aldılar, özünü yok ettiler. Sonra galancası var, bu tohumluk galan Türkmeni, bulara mene ikinci Jahan Urşu'nu, o Semyon Budöğünü deyip bulan bir orsun yemesi vardı, serkerdesi. Bu murtun pişkayal edip oturup. Yine sonra atlı koşuna deyip Türkmenler atamanırıp, o geyitlerin tank bilen puşkasının önüne sürdüler. Yine Mesarukko'dan geçirdiler, o tayda da Türkmeni. Ondan gelip 1 milyon ağlı Türkmeniye kalmadı. Ne sonuna yer titreme ol aşabattı. On çorba çıkarılık Türkmeni Minnesota'ydı. Kesege gömüldü. Kırıkçetdakiler yine bir sonraki 20-30 yılla yine bir ılımlı bilimli bolup başladı. Bir yukarı katlığı dörettiler. Deydir ol yine berdine oğan urşu başlandı. O tağım şu halkımızın menniyen oğullarını soktular. Başlığın çağası giden halkın çağası gitti. Men şol oğanı kulluk edilen şu güne çelli yol başçısı. Hayat kardeşim. 2400 yigit Türkmenistan'ın oğan urşuna katnaşan. Şolun 335 şu tayda wepat bollu, 770'den birinci, ikinci, üçüncü dereceli mayık bolup izine dölünü. Olam mene orsun buyruğu bilen şu tak salındı. 79. yılda şol Kabul'la yankı Hafizullah Amini köşkünü ağdararlarına da yine de sol Türkü dilli milletleri öne sürüp orçolon eli bilen şu köşk ağdarılışına amal etti. Şu tayda Musulmanski batalyon vardı, Musulman milletlerden düzüler. Olar kim? Türkmenler, Özbekler, ondan Ömer Tacik bilen yankı Kırgızlar bir böyle. Bolli. Başka adam yok. Şolar yine okullu şolar yine yüzlerce adam vepat boldu şu tayda. Bir adam ayırmak için belki miňlerçedir aýdylýan zat yok. Şu taýdanam ýigitlerimizi paýhyrladylar. Ondan soňra mene ýene 30 ýyl geçmäkäde bir Niyaz bilen Atalogul ikisi
halkı üstüne gör nahil eksperiment geçirmediler. Şu halkı kırıp öldürecek bolup bir halkın tepesinden dus yağdırmadılar da şular ölsün drone yerine de. Pandemiye de bular üçün pandemiye de keselçiliğin bular üçün keselçilikten koy kırılsa Türkmen kırıldı. Ne açı köp kırılsa orası şonça begen ya da toprağın üstüne kıymırlap veren Türkmen gerek gel bular. Şeyli bolup çıktı. İnnem orsun aydiyan zadı. Eger diye orsun tarapına kulluk edip Ukraynalıları gidip öldürseniz besede Orsiýadan garajdaglygyny mereýli. Şoňa da gidiýän türkmenlerimiz bar. Näme üçin? Şol ýurdun içinde elini avtomat tutup bilen Türkmenistana galmasyn diýip Orsiýada çykarıp şo taýdan Ukrainada bular ýene de mesarupkadan geçirýärler. Bu neselem gitse kim eýeli geçse halka şo döwleti. Ine şo soragy Orslar ine 150 ýyl bar çözüp gelýär. Türkmenden bir adam halkyň öňüne çykmasyn. Bir adam elini şol kılıcını ya at mesela beşatarını oynatmasın diýip. Türkmenin işi Hasan Bahtiyatty. Elinden atı bilen kılıcı alınan günü işi gaýtdy Türkmen. Onun erkegim yok o taýda beýleksep. Eşek minmen rowa görmediler. Bizine ornun şo taýda diýip görkezdi bize wars. Inni şuun kun yetişen nesil görüp otyr. Näme düşünüp otyr. Bilmeýän zatlymyz tarihten çykaryp otyr. Yani aydıp berdi hani yanlış kardeşimiz taýda ne dedi? Her ýylda dedi 110 müň dedi maglumat bar dedi. Men şonda da düşberen yanlış her ýylda Türkmenistana 107 müň çağa mektebe gatnaýar diýip statistika berilýärdi Niýazyň döwründe. 2005-nji ýylda da soňky özek Niýazyň beren statistikasy ýa şoň adamlaryň agzyny tiryekden doýup aýdan emesi maglumaty Türkmenistanyň 7 milyon 200 000 adam bar diýär. Utanman çakynma. Yine 5-nji ýylda diýeni. Soň o ýanky 11-nji ýylda ilat ýazyw geçirli. Näme üçin agzyna suwalan ýal gurban boli? Kelamagy söz aýtmady. Türkmenistan näçilatyň bardygy. O taýda eýem 3 milyon ýok. Soň 20-nji ýylda geçirilen hani näme üçin ýene de aýtmady. Ilat ýok bizde. Şo barca millet bilen biz indi toprağymyzy gaýtaryp alyp täze Türkmenistany gurmaly şo taýda. Ýöne olar näme edenne de ors näçe zulüm salsa da bu halky gyryp ýok edip bilmediler. Hana şu gün ine ortağa çykan ýigitler, gyýdylar, gelirler, ine şoňa dogry sowutnama. Oly çaryny gaty dogry bellep geçdi. Biz diňe görüşmeli, uruşmaly, kan ökmeli, gerek bolsa jan bermeli. Watan üçin o zatlar aýypdallar. Ýöne inni ýetlek derejesine ýetdi. Olar inni ýalanyň ýygynyň ýetdirdiler. Gelecek ýok. Konstitusiýa işlerine hökümet yok, hiç bir tuğdak işlenmese, kime salgılanmalı, kime dayanmalı, o devleti kime koyduk biz? Yani, şu sorulara cevap biz özümüz tapmalı. Şoň üçin gaty dogry bellep geçdi, ähli çykyş ederler. Şu Ors imperiýasyny bizim depemizden, Türkmenistan'dan ayırmasak, Türkmen halkyna gelecek yok, o zulüm yoktu, häzirim yok, gelecekte de yok. Sağ olun dinleýän üçin. Sağ olun. Sözü indi haýsy o Muhammed kardeşimiz oň elini galdyrdy, men şonu gaçyrdym. Demetseniz bolmasa men Doktor Muhammed galdyrdy. Bolýa. Doktor Muhammed kardeşimize söz berýär. Ses gelen ok. Eğer neme diýen olsa ses yok. Hazır täzeden nemetse bağlanır. Indi gelýär. Indi gelýär ha. Salam eldeşler. Men bir täzelik bilen nemetjek başlajak, menem aýtjak bir zatlar. Dün şo öň aýdypdym men çykmagan Türkmenistandan menem şo üniversitede taýinlanýan okuwçylara menem sabak berdim. Dün şo okuwçylardan biri nomuny tapdyr ýakynlardan. Maňa jaň etdi. Maňa diýär men nälik şu döwletlere datlary geljek bolýan, ondan soň öz okan biografiýasynda nämetde näme okapdyraňarda. Men aňardym ol gazanyp, okuw gazanypdy. Soň
2 ýyllyk magistraturasyndan utardy bu Aşgabatda. Häzirim şu ýerde uniwersitetde muallim bolup işleýär. 13 milyon aýlyk alýan diýe. Bärip geleyme diýe. Okan ýyllaryň nemesini alyp bilmeýän diýe. Häzir uniwersitetde muallim şol 13 milyon aýlyk alýar. We beýleki hemme büdjet işgärleri ýalyp bolanlaşjak bolýar ýerde. Gaty neme ýani menem gaty neme etdim ýani hiç bilmedim şu uniwersitetlerde zatlarda näme çalýarlar zat diýip. Bu ýaş täze başlap durýany 13 milyon bilen başlaýar. O uniwersitet okuyan, magistratura edýän sen näme hakyň berilmeýär şu ýerde. Sebäbi daşardaky döwletlerde onuň ýalylar. Okan nemelerine berýärler sen sebäbi bilim üçin, bilgi üçin ýylyny, ömrüňi berýäňde. Şoňa görä sana pul berýärler. O ýerde hakyny alyp bilen okşular we çykjak bolýar, gaty çykatym gelýär, gaty daşary döwletlere gitjek bolýan diýip bäriň ýagdaýlaryny sorady. Näde çykyp bilýän, näde gelip bilýän. Şunu aýtjak boldum. O ýyldaşlar Türkmenistan garaşdym däl, bitarabam däl. Russiýa üçin çalışan bir mafiya grupa baýlyklary şu acelelade diýerler, acele bir ýol bilen diýerler, howlup derrewjik şu baýlygy uğurlap birat näme edelim, ne ekologiýa ter edýärler, ne adamlaryň saglygyna ter edýärler, ne tebiata ter edýärler, ne ýaşaýan haýwanlara ter edýärler, hiç sada ter etmän. Nirde bir baýlyk bolsa gazyp derrewjik şunu çykaryp uğurlaly, gaçaly diýip şonuň ýalyk nämeň içine girendir. Häzir näme etjek bolsa türkmen halky etmeli. Hemme zat uğurlanyp gidilenden soň ekologik olarak hiç zat elinde ýok bolsa toparlanmasy gaty kyndyr Türkmenistanyň. Puluny uğurlap gaçyp gidene gaçýanlardan. Russiýada uğurlap hemme zat uğurlaýar Türkmenistandan. Daşarda okuyanlar ama, meniň ýalyk daşarda okuyanlar ama, meniň ýalyk okuyan dostlar bilenim gepleşýän hemme zadyň farkyndalar, bularyň bilýärler. Amerikada da var, Germaniýada da var dost bolanlar zatlar. Sesini çykarman ýaşaýarlar. Tapara aýtda siz näde sesini çykarman ýaşap bilýäňiz. Daşaryk çykyp okapsyňyz, hemme zady etdiňiz. Näl düşünýärler? Biz özümizi kurtaral boldylar, näme bolsa şo bolsun, bize gerek geldi ýalar. Şonuň ýaly düşünýärler, ýöne şo adamlaram gowy ýerlerde, Amerikada da, Germaniýada da var şonda oğlanlarym, dostlarym. Öz maşgalatyny näme edip, näme diýerler, seredýärler, walla meňe işim ýok, näme bolsa şo bolsun diýip. Gaty näme ýani? Onuň ýalyk bir döwlet dolaly, täze gideli, onuň ýalyk bir näme de bırakmadylar. Sebäbi biz näle ýetişýärsaňarda şo okuw tarana çenni gözlerimiz kör bolýar. Daşarda urunym hemme zady, siýasatam daşarda urunym. Döwlet guruşy näle, demokrasiýa näme, hakyklakyň bar eken, hakyklaryň toraly diýip hemme zady daşarda urunym menem. Şol şolatdan hiç bir uğradılmaya bizde. Maňam sebäbi şol täze daşaryk gidende şu öz hünärini uniwersitetde okan wagtynda eger sen sana öň uğradylan zatlary ýa uğradylmayan zatlara sen öz branşyna okan uğrunda daşarda sen wagt geçirip sana näprimär dini uğradandyrlar. Dini täzeden revize edip täzeden maňa şunyň ýalyk çağlykdan uğratdylar. Men şunu täzeden el alyp özüme uğranaýyn diýip el alamdyk. Ýok şonuň ýalyk ýok siýasata goşulma diýerler. Näme üçin goşulma diýerler? Şonuň üstüne gideýin diýip, şonuň giden ok hiç kim. Şonuň üçin hem ondan soň şonuň ýalyk kör bolup galýar. Öz uğruna edýändir, öz uğruna gowy ýetişýändir, hünärmen bolýandyr. Daşarda işleýändir. Ýöne onuň ullakan bir täsiri bar. Sebäbi şo gorku politikasy bilen
Oku gutarana çenne kör olup çıkýar daşary çıksam. Daşarda da näle bolýar? Özümüz farkyna varmasak körlüğüne gali asýar daşarda da. Şonuň ýaly gatykän nemeler bar. Şolary görýän men ýalňyşlardan. Şoň üçin teslerini çykarýan daldyrlar olar. Mesela bilen ok. Bilmeýänlerinden farkında däl. Büdjet işgärler hem ýerden gaçýarlar. Başga bir dost olanyň ejesi bayramalda direktor olam taşlap gelipdir. Mektep direktory taşlap oku näme gidipdir. Umuman men aýtjanlar maşlar, aýtjak bolanlar maşlar. Sağ olun edeşler. Şu imperiýanyň bir täsiri bolmasa hiç kim öz ýurdundan çykyp gaçmaýar-da. Iň soň öz ýurduny düzeltmek üçin başga bir täsiri ýok bolsa her kim öz öýüne arasalap ýa gowdan gowa öý gurup ýaşajak bolýarlar-da. Şo bolaýmaly, öňe Türkmenistanda däl, o gitdiçe erwetleşýär diýmek, imperiýa ýanky şol howlup alýan bolmaly-da, ýanky alsam boldy diýen ýaly ýurdun resurslaryny sömürýärler. Gynandyrjy. Soň bir muallim ýokary okuw jagy diýip näme diýerler. Şo taýdaky bir muallim $130 gaýly alýan bolsa, o näde muallim bolmaly, o näde ýaşamaly. Muallim adamyň çykdajysy kän bolýar aslında seredilse, taşyndan ýok ýaly görünse-de hemme zadyny özü garşylamaly-da. Hatda ýol pulsyna çelle gidip geljek. Men gülüwem aýtdym, owurluga öwrenledim onda. Şoňa da getirýärler. Aslında şonuň bir nemesi esasında bu muallim näme etmeli? Arada durup tanış tapıp okuwa girjekleri nemesine ýoluny tap bermeli-de, ýanky pul bilen girmeli. Şonuň ýaly bir zatlar gözlemeli-de. Şoňa itdiýärler diýin soňa. Şeýle men sözü beýleki Muhammed kardeşimize bereýin. Dowam edilşeýdi. Sağ ol Merdan. Ýa-hal Muradaga şol bir tarihi bolup geçen tarihi waka, tarihi döwürler aýdyp geldi-de şu geçenni. Doňadyr goşmaça höküminde şol Niýazowyň ýaşan döwründe halkyň köp böleginiň näme narkotika oturdulmasam şoň içine girýär men pikirimçe. Ya o taýda her döwrüm şol uruşlarda da ýankaly esas uruşlarda bolanda şol iň bir gaýdysyz gaýratly halkyň bir gatlagyny ýok edildi-de şo taýlarda. Ondan soň ýerinde galanlaram ýankaly halkyň hakyky düşmanlarynyň elinde olaram dat boldy. Näil diýsem bir mertebesi depelendi. Ulugur möçberdi. Ondan bu ýerde näme bolýar? Bir taryha seredýäsi bolan şu taryhyň içinde her döwrüm belli gatlaklar bar-da. Onda bir tarapda halk bar, bir tarapda da halkyň dönükleri bar, halkyň düşmanlary. Bular üýtgän okuna nesil gelýär-da şol halky ildeşlemediň aýdanlarynda bardy şo misallar hem şo üç arkasyndan aňarsy nireligi belli däl bir nemeler bar. Ondan soň gaty ýerden bäri halkyň garşysyny işläp berenler bar, halkyň içinde ýaşap nesil dowam edip gelýär. Ana bulary häzir umumyň jemläp alanda şeýle ýagdaý çykýar orta. Saparaga edip geçipdi ýerräkde atresatyny seleksiýa diýip. Şol atresatyny seleksiýany halkyň üstünde amal aşyrýarlar-da. Indi bärde men diýjek bolýarym şol bir tarapda halk bar, bir tarapda da halkyň düşmanlary bar. Bulaňyň üstünde şol ýanky imperiýa otyrda. Bu imperiýadam näme hasabyna ýörýär? Şu halkyň içinde ýaşap, halkyň
ýok bolmagyny ýa-da genotsit diýilýär, atrisatyl seleksiýa diýilýär. Bular bir-birine meňzeş sözler da sinonim sözler. Şoň üçin işläp beren halkyň içinde ýaşap, halka düşman bolup gelip ýaşap beren bir gatlak bar. Ene şolar şol rasizm imperiýasynyň aýaklary da. Halky ýok etmek üçin, halky ýanky genotsit etmek üçin oturan bir imperiýanyň aýaklary şol adamlar we taryhyň her döwründe de bar. Men diýjek bolýarmyn häzir Burcu Meclisiňe çykdy 4 ýyldan bäri. Bu neçeli belki 150 ýylyň dowamında bir bolmadyk zady häzir ýola goýup otyr, bolmadyk zady döredip otyr. Şol gideýär kimligini tanadyp otyr. Şu birinji etmeli iş şu imperiýanyň aýaklaryny döwmeli, ortadan aýyrmaly. Imperiýanyň aýagy bolmadyk ýagdaýynda ol hiç ýyl hereket edibilen ok. Häzir ne biz mysal alyp göreliň birinde nämeden mysal alyp bilýäs bir aýdaly 8 aýakly bir möýden mysal alaly. Şu aýaklary bolmadyk ýagdaýynda ýöne bir göwre bolup durandyr. Ol hiç kim gorkuzmaýar. Ýöne şu aýaklaryň hasabyna ýanky imperiýa barlygyny dowam etdirýär-de, ýoksa olaň bir demelik güýji ýok. Oňa bir gorkunç güýji ýok. Diňe şu aýaklaryň hasabyna barlygyny dowam etdirýär. Şu mehanizmiň hasabyna. Şonu görmeli birinji bilen şu aýaklary ortadan aýyrmaly. Biram häzirne ýani Muhammed Dildeşimiz aýdyp geçdi. Gat köp adam bilýär, düşünýär diýip. Şol ene biziň türkmençilikde bir söz bardyr. Ýylyň güýji, siýliň güýji diýip. Ene şol häzir sessiz bir güýç ýatandyr, ýylyň güýji. Bulam häzir gaty ulak däldir, hereket eýşek wagt şonda da siýliň gelip öňünde näme bolsa tekirläp gidişýäli, alyp gidişýäli, alyp gitjekdir şoňa. Wagtymyzam ýakynlady. Ondan soň ony birden orta çykmaýar da ýuwaş-ýuwaşdan çykýar hereket, ýuwaş-ýuwaşdan köpelýär, olamaýam görnüp dur taş töweregimizde. Ony şol atlar görüp şoň hasabyna aýdylýar da bular. Köp ýyldaşlarymyz aýdýar muny taş töwerekde deşdýär. Halk tarapyndan ul bir neme bar, gyzyklanma. Şoň üçin şol atlary gözüňde tutmalymy kadýanda biz häzir bir iki sany ýüzlenýän tarapymyz bar da, bir tarapymyzda halk, ýurtdaşlarymyz, ýyldaşlarymyz, bir tarapam şu halkyň düşmanlary. Şey diýip göndül atlandyryp bilýäs şonu şu gün. Aýtjagym şular, sag bolun. Sağ olun. Şimdi men iň soňky iki kardeşimize berjek söz soň wagtymyz ýan bolup geçdi. Jemleýäs, ses berilişine gideriz. Sözü Aýjahan kardeşimize bereýin. Salam kardeşler, söz vereniňizde sağ olun. Benim şu öz pikirimi aýdaýyn diýdim, şu ýani aýtyp geçdiler da şu Rus imperiýasy bizi näçe ýyl 150 ýyllap bizi edip öldürüp ýok edip gelipdir. Biz şondan gutulmasak bize hiç ýyly neme ýok. Biz näçe tiz şondan şu Rus imperiýasynyň şu bize berýän jebir sütöminden biz tiz kurtulmasak bize hiç ýyly gowluk ýok. Kardeşler, şoň üçin bizde hiç bilimem ýok. Biziň ýakynda habar kanalynda çykdy. Biziň bilim ýok bolan üçin biz Özbekistana gidip ýa Kırgızstana gidip okuyan ýaşlarymyz kende. Şu habarlar kanalyna da gördüm men. Bilim ýok, internet ýok ýurtda hiç ýyly mümkin däl ýaşamak. Mümkin däl. Kardeşler ýaşamak. Ne düýpden ýok edipdirler interneti, ozalam ýok. Hiç ýyly internet ýok bir ýurtda ýaşamak mümkin däl.
Bizim halkymyz daşyna çykypam, ölübem, ýok olup hiç az galdymyka diýen. Ýok. Ýok diýsegem boljak türkmen halky. Biz ine Ukrain urus söwüşinden mediada görüşimiz ýaly biz olar näde direnýärler. Ukrainler ruslara garşy direnýärler. Toprağını bermejek bolup direnýärler şolar. Ölsek ölmeli. Bizim şu Rus imperiýasynyň şu nemesinden çykmalymy kak diýen. Näçe tiz çyksak bize şonça gowy. Şoň üçin men şonu aýdaýyn diýdim. Men şuna aýdyp bilemem, düşündirip bilemem da. Kardeşler biz näçe tiz ölsegem biz görüşmeli. Görüşmelimi kak diýen, tiz çykmalymı kak diýen şu Rus imperiýasyndan. Sağ olun, şonu aýdaýyn diýdim. Sağ olun. O sözü Hayat kardeşimize berýär. Sağ olun. Şu Rus imperiýasy Orta Aziýany basyp alanda iň şiddetli garşylygy türkmenlerden görende. Şonda Göktepe söwüşinden soň şu Rus imperiýasynyň bir gizli karar çykýardy ýa-da türkmenleri sıkı bir yöntem bilen tutmaly diýip. Şondan bäri Halmyradaň aýtýanak pyrsat buldukça ýöne gyryk gelýärler bu milleti. Oson şol milisiýalar barada bir kagaz aýdasym gelýär. Şu kiçi wagtym, kiçidim da men şu biziň maşgalamyzyň töweregindäkiler gaty milisiýaları ýergenýärdiler. Şu başlarsaňyz beli kazyol, it, nemetýärdiler, atlaryny tutýardylar da zapadlody ýanky milisiýa bolmak ýa-da bir çağaňy milisiýa etmek gaty neme ýokşy görýärdiler şu atlar. Endiýän şol milletiň bilinçi altynda şolaryň neme satgyndygy, halka düşmandygy bar eken da milletiň bilinçi altynda. Oson ýanky şol gullar tiresdiýen de bir zat häzir ýadyma düşüpdi. Meniň kakamyň gyzdygyny gaçyp gitýär. Bularyň bermejek bolan bir ýerine gaçyp gitýär da. Soň kakam 14 ýyllap gyzdygyny bilen görüşmeýär. Soň eşitdim de şoň näme üçin neme gatnaşmanyny şo gyzdygyny bilen şo gul tiresinden olan bir ýerine gaçyp giden eken da. Şu wagt ýadyma düşüpdi. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Umide kardeşimiz eline aldypdyr. Iň soňky hökmünde söz bereýin, soň jemläli. Menem köp uzatmayan bir azıcık koşmalı zaten var da şu hazır yurt raşizma gulluk edenlerin Türkmenistan'ın yurtun içinde şuların %80%'ının maşgalası çağaları yurtun daşında bular sadece Türkmenistan'ı bizlerin yurtumuzu bizlerin topraklarımızı şirket ýaly işledi, firma ýaly işledi, pul işlemek için, oğurlamak için, satmak için işledip yörenler. Şu köpsünün çağaları, maşgalası yurttaşında. Şunu aydın dedim, sağ ol. Sağ olun. Kardeşler, wagtymyzam epesilce geçti. Hazır ses verilişe gidecek. Ajahan kardeşimiz elini kaldırıp dur. Eğer neme olsa düşürse ses verilişte neme etmez ýaly. Karşımaz ýaly. Indi şeýle bir näme geldi de geçenki ýygnançykda we bugünkü ýygnançykda ýurt hem taryhy nämede belgilerde de ýurt Rus imperiýasynyň dolu elinde 150 ýyldan bäri olaryň elinde, olaryň gyrgynçylygy aslında olaryň her türlü zulümniň aslında sömürilmegi diýseňiz ama hemmesi ýetik şo zatlaryň aslında gelýär. Ýa-ni ýurtdaky bolýan terslikler nämeden diýip sorasa bir adaty bir insan şonuň sebäbi şu zatlardan gelýär.
Indi bizim bu taýdaky bundan soňky ätmeli adymymyz şeýleräk bolmaly-da. Ýurt Rus imperiýasynyň elinde, ýöne Rus imperiýasy bunu özü gönden göne dolandyranyok, ýurtda bir saknalanan bir topar bar. Bu topar Rus imperiýasynyň her türlü islegine ýerine ýetirip berýär. Bu toparyň häsiýeti soňky 30 ýylyň bir demesi däl, ondan öňki 120 ýylam içine goşup bermeli. Dowam edip gelýär-de bir ütgän bir neme bolmandygy üçin. Indi şu aralykda guruju mejlis diýip bir gurama bar. Şoňa ýurdun tawşyrylmagy gerekli. Ýurda kim buňa tawşyrýar diýip soralsa, ýurdu şu Rus imperiýasyna hyzmat edip görenler bar. Şolar pikirlerinden, erwet pärlerinden nemetmeli, yüz öwürmeli. Yüz öwürüp belki de jezalarynyň aljak jezalarynyň ýeňillemegi üçin ýurdu guruju mejlise tawşyrmaly we tawşyrmagyna taýinligini görmelidir. Sebäbi biz buňa dogry ädim ýakynlaşýas. Eň soňy halkara nemede de Rus imperiýasynyň güýji gatýar. Orta Aziýada güýji azalýar gitdikçe. Beýleki öňki ýerlerinde düýp göter kesildi. Gaýtam immunitet gazandy Rus imperiýasyna garşy we şol bir sanda bizde de şol immunitet has, güýçli derejede. Biz bunu nädibem bolsa almagyň ýoluny gözläp şonuň üstünde işläp gelýäs, ýani habarlary bolsun. Milli Halasyýetçi Komiteti en soňunda bähbidine, maksadyna ýetmeli. Başgaça nemesi ýok. Endi bu taýdaky alınmaly karar ses berilişlikde bolmaly zat. Guruju mejlis bu zada dolu ıhtiýarlydyr. Ve ýurdun içindäki Rus imperiýasyna hyzmat edip beren nökerler Rus imperiýasyna hyzmat etmekden ýüz öwürüp ýurdu guruju mejlise tawşyrmalydyr. Tawşyrylmadygy ýagdaýda ýurt ütgän halatynda bir agyr neme bilen jezalar bilen garşylaşma ýagdaýlary bar. Şeýle nemämiz Ajahan kardeşimiz elini düşürmedi ya düşürüp bilmedi. Düşürüp bilmedik bolsa onu aýtsyn. Kim ýine men düşürüp bilmedim. Täzeden gireli onda edil 2-3 sekundda soň ses berilişe başlaly. Täzeden girilende düzelýär. Men kömek edeýin. Täzeden girmesine. Kardeşler ýanky neme boýunça ýanky ýurdun içindäki Rus imperiýasyna hyzmat edip beren nökerler ýurdu guruju mejlise tawşyrmalydyr. Bunu da dogly resmileşdirýäs. Başga nemesi ýok, çykalasy ýok. Eger tawşyrmasalar şoňa görä çäreler görüljek ýurt ütgän halatynda. Ama buna doğru deyip Rus imperiýasynyň olasynda şonuň üçin Rus imperiýasyna hyzmat edip beren türkmen asylly adamlar diýeli bu taýda neme bolmasy üçin ýurdu Rus imperiýasyna hyzmat etmekden ýüz öwürüp ýurdu guruju mejlise tawşyrmalydyr hukuk döwletiniň kurulmasy üçin. Diýýäs buna goşulýan bolsaňyz eliňizi galdyryp bilersiňiz.
Goşulýan bolsaňyz elinize aldyp bilersiniz. Skype biraz käbir telefonlarda has haýal işleýär, şonuň üçin biraz näme dip bilen. Hawa, eliniz düşürüp bilersiniz. Eger eliniz galdyryp bilmedik bar bolsa, soň sesiňizi açyp aýdarsyňız näme gutorandan soň haýsy tarapdadyňyzy. Eliniz düşürüp bilersiniz. Eliniz düşürüp bilmedigen çykyp täzeden giräsiň. Men kömek edeýin. Ajahan kardeşimize täzeden girmesi üçin. Ýanky. Bu nämäni resmileşdirmeýe gollamaýan diýen bar bolsa elini galdyryp biler. Garşy çykýan bar bolsa. Saklanan bar bolsa elini galdyryp biler. Ýa-ni telefonunda elini galdyryp bilmedik illeşlerimiz ýa-ni sesini açyp aýdyp bilerse, geçenki iň soňky nämede ses berilişikde şeýle şikayetler boldy. Men elimi galdyryp bilmedim telefonum doňda. Diýenler boldy. Eger şeýle halat, şeýle bir ýagdaý bar bolsa, sesini açmam aýdyp biler, sesini açmak. Näme ýaly? Aňsatrak. Yanım yerinden bilmedim de kemine. Soňra çykdy. Haýsy tarapdaty? Elbette şu Rus imperiýasynyň ýurdumuzy gaýdyp almak tarapyndan. Bolýar. Başga o ýagdaýda ýylleşimiz ýok bolsa jemläp bileriz. Kardeşler. Kardeşler men de elim galdyryp bilmedim ýaly. Haýsy tarapda? Rus imperiýasyny başlatyp almak. Bolýar, sag ol. Onda jemläp bileriz. Başga da bir näme bar ýaly? Ses açyk. Haýsy tarapda nämäňiz aýdyn göne, nämeden wagtyňyz? Sesiňizi açan wagtyňyz. Ses berilişikde. Bolýar. Bolýar. Başga ýene bir ses bar ýalňyş. Emme tarapdan çykmaly. Bolýar. Murat kardeşimiz sesidi. Kemine men elim galdyrdymy, kam galdyrmadymy? Galdy. Men oňa aýratyn berdim. Telefon doňýa diýip. Bolýar. Kardeşler sag bolun. Ýa şoňa görä hasaplanandyr ses berilişik nämämiz. Sag bolun. Indiki ýygnaşykda görüşýänçäk.